Gussa bilen şatlyk ikisi bir deň. Ýürek gursagymda ýatyr lap geç. Gözüm ýumyp ýeriň ýüzünden merdem. Gitmäge ýaly, galmaga da geç. Geljegiň gözünden ýitäýdim birden. Onuň bilen uğrum deň düşenok hiç. O dünýäge ýönelip, munuň deňinden. Geçmäge ýaly, durmaga da geç. Setirlere basyp gelýän kem-kemden. Olar artdygyça soňa ýakyn güç. Dolaryp öýkenim ömrümi demden. Kesmäge ýaly, uzaltmana geç. Gülmäne sebäp ýok ağlara mani. Näme üçin yaradyldyň düşünemok hiç. Soraglara ýükläp pani dünýäni. Ölmäge ýaly, ýaşamana geç.